Salam vatandaşlar. Şu gün 2024 yılın 22 yanvar heplerinin yığışınma günü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiyasının platformasının kanallarına. Men öňüm aýdyp gelýärdim Demokratik Opozisiýanyň platformasyna. Yine DWT Topary, Konstitusiýon Center, Muhammed Döýji, Erkin TV radio kampaniýasy, bir topar blogerler, bir topar građan aktivistler we beýleki toparlar ýa. Yine şu kanallarda biz çıkış ederimizde yine Muhammed Ağalı'ya, Akıl Praga'ya ve beýleki adamlar, blogerler, yani demokratiýany golaýanlar gelýär. Şoň üçin biz sizi bizim kanallarımıza gelýäňiz üçin hoş geldiniz diýär. Yine şu günkü bizim temamız Russiya uly syýasy özgörüşlikleriniň bosawazynda. Men tema başlamakam sözü Muhammed Ağa berjek bolýan. Muhammed Ağa hoş geldiniz. Salamu aleykum. Selamünaleyküm Murad Ağa, selamünaleyküm vatandaşlar, hoş gördük. Sağ olun. Yine hormatly vatandaşlar, Rossiýada häzir syýasy özgörüşlikler boljak bolýar. Eýem gidip dur günnede. Yine soňky wagtlar, soňky bir näçe wagtda siziň bilişiňiz ýaly her kim öz prezident kampaniýasyny başlady. Ýani saýlawy, prezident saýlawyna geçip başlaýar. Nesip bolsa, men ýalňyşmasam 22 martda saýlawlar boljak. Ine şoňa eýem her bir saýlanjak adam, her bir dalaşar öz kandidaturyny goýup, öz predwyborny saýlaw programasyny öňe goýup, eýem adamlar bilen duşup, sesler alyp, almaly sesler alyp, şol Sentral Izbiratyn Komissiýa baryp başlaýar. Ine gyýtajyk şu ýerde bir zady belläp geçmeli bolýar. Öňkü saýlawlar ýalylar şu gedek bir üýtköşük bolup geçýär şu wagtda. Şu gedek eýem 5-nji gedek Putiniň saýlanmaly saýlawlary öňkä gara gaty üýtköşük bolup geçýär. Näçip? Men size düşündireyim. Boris Nadezhdin diýip bir kandidat, öň tanalmayan adam düýünden syýasy lider hökmüne hökman bir partiýalaryň polissowetine ýa-da deputat bolýardy, kömekçi bolup işledi ýöne şu gedek orta çykyp uly sesler alyp halkyň golugyny alyp başlady. Bu zatlar näme alamatlar? Biz şu arada häzir görüňüz. Men ýöne gyýtajyk şu Boris Nadezhdin boýunça informasiýa berjek bolýan we bir kan video görkezek bolýan. Građan inisiýatiwasy partiýasynyň tarapyndan Rossiýanyň prezidentligine hödürlenen we uruşa garşy çykyşlary sebäpli ulgamlaýyn däl opozisiýa tarapyndan goldanan Boris Nadezhdanyň baş ştaby, saýlaw ştaby 26 ýanwarda eýem 200.000 ses ýygnanandygyny zerurlukdan 2 hesse köpdigini habar berdi. Boris Nadezhdany Rossiýa Federasiýasynyň prezidentlerine dalaşar hökmüne belligi almagy tiz wagtda belli bolar. Şol ýygnanmaly sesler men ýalňyşmasam 100.000 ýa 150.000, eýem 200.000 ýygnapdyr. 100.000 öýdýän. Şol 100.000. Öz başta kandidat bolsaň, 100.000 ses ýygnanmaly. Ýöne Nadezhdin 200.000 ses ýygnapdyr. Şoň bir aýratyn tapawutlary bar. Mysal üçin Kursk regionundan şo ýerden 2500 berek, Yekaterinburgdan 7.000 berek, neşe bir şey paýlanýar. Eger jemi yüzden geçýän bolsa, ýöne käbir regionlarda sesler ýetmese, onu şonu ýygnap ýetişmeli. Şoň üçin muny 200.000 ses ýygnaly boldy diýsem bolanok, ses ýygnalyşy gidip dur, şol ýetmedik regionlardan yetmeyen sesleri yığınacak olup şu Boris Nadezhdin'in ştabı hereket ediyor. Yine analitiklerin fikri boyunca Boris Nadezhdin'in yığınanmalı seslerini yığınanına yurdun içindeki vedaşına ulgun değerli Rus opozisiyanın eden çağrışına ve onun tesiri bilen yerine getiriliyor. Boris Nadezhdin'in özlem gen gördü. Adamlar galyp şunu goýuly berip, sesler berip 24 saatlap soğukta soğukta garyn aşağına oçurda durup şunu ses berýär. Şoňa özü gen gördü. Hatta öýdem çykyş edýär, Putiniň ses ýygnalýyş kampaniýasynda şu ýaly daşarda oçurtlar ýok diýeni eýem 2 milyon ýygnapdyr. Şu arada da öýe çykyş edip aýtdy. Hususan FPG-niň müdiri Ivan Jdanov ve aklawjy Lyubov Sobol, Mikhail Khodorkovskiy, Maksim Kaz ve köplenç bir bilen jedel edýän beýleki adamlar Rus opozisiýanyň bir toparlanan adamları Boris Nadezhdin'i gollamak için çıktılar.
Egerde biz Boris Nadezhdin'in siyasi taraýhyna seyretsek, başta Nemtsov, Kiriyenko, Patanin bilen başlady öz siyasi ýa-ni işlerine. Soňa waka deputatlyga saýlandy we Nemtsow'un kömekçisi bolup işledi. Soň Soyuz Pravых Сил, ýagny siyasi güýçlüň toplanşygyna girdi. Soň bolsa Prokhorowň Praво дело, ýagny dogry iş ýol partiýalynyň wekilleri boldy. Gelin indi bir kiçik videolar seyredelim. Şol Boris Nadezhdin'in özü näme diýär we özüniň çağrışlaryna seyredip geçelim. Şo ýerde bu görürs Boris Nadezhdin'in kimdigini, näme isleýändigini we haýsy meseleleri öňe goýanlygyny. В изоляции и в условиях экономических санкций это не тот путь, который нужен России. И не тот путь, который нужен остальному миру. Даже сейчас, когда санкции наложены максимально суровым образом, мы видим, как это криво работает. Западные товары попадают в Россию через Киргизию или Армению, а российская нефть выгружается в европейских портах из индийских танкеров. Мировой черный рынок неплохо подзаработал на подобном сделках. Потеряли россияне, европейцы. Посмотрите на цены в автосалонах. Иномарка дешевле 2 миллионов, исчезнувший вид. Рено Логан после 15 лет пробега стоит 500 000. Нашим странам не нужна вражда. Мы должны торговать. Политики, которые привели к конфронтации, не нужны России. Ýa şu kiçik videosy, şunu gördük. Ýene bir kiçik videony goýjak bolýan, şo ýerde ine adamlar näil oçurtda durýar. Şu Nadezhdin şin görüşe ine mysal üçin Mikhail Maksim Kas diýip bir ulgun däl opozisiýanyň wekili. Adamlarym üýşüp ýanky Борщики вышли и сказали: слушайте, очередь длинная, можете пойти в другой штаб, там покороче. А из очереди кричат им: мы 24 года ждали и еще час подождем. Решение все равно будет за российским обществом. И я в него верю. Я думаю, есть надежда, что в этот раз получится. Наше окно возможностей на перемены и на нормальную жизнь, на жизнь без диктатуры и войны сейчас открыто. Давайте сосредоточимся на том, чтобы не упустить наш шанс. Ine hormatly vatandaşlar, şuraya TikTok'ta yaman köp videolar var, YouTube'da videolar var. Adamlar oçurtda sutkalap durur. Çukotkodan şu taraf Yakutiya tarafından başlap Kaliningrada çeldi. Hem yerde görýärler. Şolar ýanky Nadezhdini golýar. Näçip urşuldurjak diýdi we Ýewropa bilen men aradan şökman aşak diýdi. Indi Muhammed ağa, men size bir sorgum var. Şul Rossiýada bolýan siyasi özgörçlükleriň ýanky eýýän başlanýjy gidip dur. Siz näme şuna baha berýäňiz? Şonu bir düşündirdiňiz vatandaşlar. Sağ ol Murad ağa. Ören o tema bizim halkymyz bilen göni, halkymyzyň ykbaly bilen göni bagly temalar bir. Ýöne şuna girmeden önce ruhsat berdiň Murad ağa şu öňki çıkışıma geçen heptedeki Türkmen opozisiýany bölüň dad etdiň şolun üstüne bir men aýtjak belligim bardy. Tapalny ýetirle sen aýdan dadyň. Vatandaşlar, biz haçanam Türkmen halkynyň öňüne düşüp halky ayağa gallyryp şulary täze ruh bilen gorkyny aýyryp öz hak hukuklaryny talep etmege çagyryp çıkış edip başlamazdan biz neçe tane etaptan geçtik. Biz şunu birinciden näme için başladık? Täze adamlar getirmeklik. Täze adamlar öňe çıkarmaklyk. Ýaş oglanlar öňe çıkarmaklyk bizim esasy maksatlarymyzdy. Şu maksady näme için biz göreňe tuttuk? Sebebi öňki opozisiýa diýip duran partiýalar Respublikan Partiyasi, ovan Vatan Partiya diýdi, ýene bir topar şoňa meňdeşle nemeden başga Abdukuliýewiň partiyasinden başga hem Türkmen Agdyberlik Jemgyýetinden başgasy bilen hiç gaýsy halkyň meselesini çözeýin diýip döredilen partiýalady. Bula ýurduň içinde
bir topar oğurluk ediptirler, hükümet içinde işleptirler, daşarı yurda gelirler, özlerini korumak için, siyasi übeyiş almak için özleri orf politiklarının rekomendasyeti kömegi bilen şu zatlar dörettiler. Ve şu sanda adam hukuklar koruyucu idaralar dörettiler. Helsinki Toporyana. Bulan hemmesi orf diplomatlarının kömeginin esasında döredilen öden birci maksat bilen. Türkmen devletine aytmak, biz sizin opozisiyanızdan kontrolle saklayandır. Biz sizi eden ettiğinizi ruhsat verecek olsak şuna da gerek, şunun üstü bilenim, biz size kömek edip bilecek deyip şeyle düşündürüş bilen orf politikleri şunları dörettiler. Şuna biz neçe yıldan son şöyle bilen gepleşip, şöyle bilen bile hareket edecek olup ahırda şu karara geldik. Bulan burada etme niyeti yok. Buladine öğlerini olacak oluyor. Eğer bir dönem Türkmenistan'da siyasi ütkeşlik bol bulasa da biz opozisiye deyip şu tane eğlenecek oluyorlar. Ta yine de öğlerini kavanayan hoplardan al kalmak için tedavi olan karşısına cinayet iş kaldırırlar. Şol için biz özümüz bolsa bir de iştahat edibilmeli. Eğer başka topar gelse onun en kovsu şu hükümet dursun deyip şu fonksiyonum yerine getir yani. Helsinki toparı hiç vakt öz inisiyativası boyunca eden işi yok. Birce daha da aydasın. Dine kurumalan töleyen pulu bilen her yılda bir gedek, iki gedek Varşava var yanına yaşotada yanına katlaşıp böyle oturup hiç saat etmeyeni bulan Türkmen devletine peydasına sebebi devlet bolup prava zaşitini kuramalı da bağ geliyerle de biz olan önüne cevap veriyorduk kaytım ola pozem veriyor. Bizim opozisyonumuz gibi yöne etken işleri yok. Şuna da başka teze adamlar şu yığınaklara katmakla hemişe pesir verip geliyor toparla. Yönetmen şu hareketi başlamızda her ne ettik şuları işler yanık edecek oldu. Şulara sevmeyin, şulara iştahat demeyin. Hiç olmanı barcı potansiyelinden hayırlanayın. Yöne Helsinki toparı şu gün içerliğin işi şu değil. Aktivistleri birbirine karşı etmek, şuları yamanlamak, Türkmen halkını sevmek, tede çıkan adamları karalamaktan ibaretti. Şulara hiç yol vermesizlikten. Elinin eline etti. Ben neçe şularla gepleştim. Hacife ettim. Siz etmeli işiniz edenler. Sizin yekete borcunuz öne çıkan aktivistleri korumaklık. Türkiye'deki 1 milyona kadar imigrantların günlerini siz şu tak adam uğratıp şunun yardayını doğru ona dakladı etmekten ibaret. Yani ona hemen cevap veriyordu. Hiç kim yok. Hem de korkuya hiç saat ettirip bilem de akbedip kaçıyordu. Sonradan aktivistler çıkıp başlarına sana ettim. Akma. Eğer yok diyen olsan inni bar döret. Neymişin Türkiye'deki imigrantların yardaylarını siz geçen de şoları gidip otak aydın da şolu kulçuluk, nastayaşı kulçuluk. Siz eğer gelip şunu güni şulara yetip bildiğiniz Türkmenistan'ın karşısında çare vuruyor. Bir onlara direkt kaytım. Bizim aktivistlerin kullanmağına direkt kaytım onları birbirine uçturup başladı. Ben aytdım hala Dur Sultan hala al bar gepleş şöyle bu aytım şolarda mecbur oldu iş etmeyen. Yönü onları birbirine uçturdu, birbirine düşman etti. Aytım şu aktivistleri getirip Avrupa'da türlü yığınaklarda katlaştırıp Türkmenistan'ın içindeki yardayları beyan ettirmekten aytım olan karşısına gitti. Her nehirli göleridançılık etti. O fakir orada men bilen aradım. Şunu men bilen düşman etti. Şuna şart koydu. Kıtlığa düşenler. Moskva'da deportasiya edecek olanlar. Şuna Muhammed Düğece söv deyip şart koyuyor. Şunu men seni kollayın.
Men şoňa pul uğratýan, şo pul alır demek. Soň başga bir adam müstibilen aldyramda pakir ally. O pakir ne Azat Türkmen ipadi. O pakiri dol men bilen gepleşi, arasy gow, şonu men bilen düşman etdi. Berde Türkiýede Germaniýada Döwlet Baýhanow düşman etdi. İşi şineme adamlar birbirine düşman etmekten var. Şol için biz şun yanak adamla yüzünü açtık çünkü. Şu bula ulu üstünlük. Şu neçelliğine bir tavır oğlulu devletin karşısına çıkış ettiriyor aktivistleri. Dine şun zakazı boyunca. Ben sana kömeği değil, eğer şolun karşısına çıkış ettim. İnni devletin döremeği Türkmenin tarihine ulu ütköşüklük. Devlete yekete urama yaş adamlardan, teyze adamlardan, ön hükümette işlemedim adamlardan cinayet etmedim. Hiç kayıfına şon karşısında Türkmenistan'a cinayet açılan adamla de. Şuna gelip özleri topor döredip uramaçılıklı, sistematik hareket ettiler. Şunun neticesinde de ben durli mitingleri dünyanın durlu küncevine dörettim. Birinci de Türkmenin tarihinde Amerika'da, New York'ta bir saatlap samolyot bilen Berdi Muhammed'in kellesini diktatör deyip otak ettik. Son beyleki şehirlerinde. Durlu yerlerde mitingler kurnadık. Şu zatlardan Berdi Muhammed çekinli, nimetçeğin bilmedi. O nimetçeğin bilmeyeni bir topar grubu naruşeniyeler etti. Kanunu bozdu. Bu şu zat alıcılarının neticesinde biz dünyada Berdi Muhammed'in kimliğini görkettik. Berdi Muhammed öz halkının karşısına cinayet ettiğini var. Şuna da devletin ulu koşundu var. Devletin döreden adamlar Kakamurat Hıdırov, sizin özünüz, beyleki oğlanlar, şulan hemmesi hakiki kahramanla öne çıkar. Ben şulan kadrini bilmeli. Şimdi bir tofari biraz göreş uluğa çekti, her kim öz durmuşu var, zadı var, gidip biliyor. O düşünüklü. Yöne Kakamurat'ı sen bilen düşman et yerle. Kakamurat sen bilen düşman ol oturmuyor. Men bilen düşman oldum. Kakamurat'a men size aittim. Kakamurat yaman akıllı adam, o adam eden işleri köp. Hiç men gep kurduğum yok. Yöne birce hasiyeti var. Öğden biliyor şunu. Men şunu ayırmak için şuna kömek edip kitabımı uğrattım. Sen bir dere kahramin yerde ağzından gelenini istenlik yerde aydık koyveriyor. Men şol için şonu otak akitmedip Murad'a aittim. Şol için Kakamurat'ı otağdan ayırdı falan Murad'ı günahkar edip oturmalılar. Men halkın befi düşün, hem Kakamurat'ın öz befi düşün. Men dedim şonu böyle akitme. Ol uramaçı, akıllı, hem de güne adamla bilen gepleşenle çalıp kahramin ya. Kahramin mekligim neyme? Halkın befidinden geç yerde hem de bu diye oturuveriyor. Şol için ben aittim. Yoksa ben Kakamurat'ı hormatam oyan, ödem biliyor. Kakamurat'ın arayına gelmeğine de men tevekkül, ödem çıkışına aittim. Hazırım şun ornu var. On eden işim köp. Hem Mehmet'im hormat koyuyor. Güne kahar diyen de adam özümden çıkarıyor. Bir tofar yanlışlıklar ettirtiyor. İtlenlik diktatörüm şol için tahtından düşüyor. Kakamurat'ım özünü kontrol edip bilmediği için inni gece onu oturup Berdi Muhammed'den görüşmeye ayrılıp inni dine Murad'ın karşısına geplemeşikten ehleke ibaret buldu. Gece onu innem şuna sarf etiyor. Men şol için aytyan Kakamurat kahar bilen bir tovarda etiyor ve şuna diyani halka etiyor. Şol için men ayırdıydım. Inni men aytacak olayanım ştada neyme? Biz hareketimiz doğru. Hem oğlanları, öne çıkan adamlara hormat koymalı. Biz şoları kollap bilmeli. Biz bir tofar oğlanları kollap bilmediğimiz dine Helsinki günahı boyunca. Helsinki toporun priyamoy abyazınlıstı aktivistler kollamak. Şolara penah olup da şoları daşarı yurda ekidip hem dünyada kuramalar mobilizavat etmen şoları kollandı. Bir adam şun kun Türkmenistan'a ekidilen olsa günü günahı Helsinki topar. Sebebi yeketek Türkmen
adam hukuklar koruyucu kuramalarının yeketek döredilen biri olan Helsinki Tubor onun priyamay abiyazımlısı aktivistleri kollamaktan var. Mesela Ferit Tokatulin ol Kronika Türkmenistan ol metbuat nemesi ol işini alıp paraya hiç bizim gurrun demiyor berekelah nemeriye. Ondan neme var Roslan Natifa rastlediğini geçiriyor korrupsiyan açıyor Yemen kovuşetiyor bizim kollaya. Yöne bulan işi aktivistler kollama. Bir yöne aktivistler bilen sevdi ediyor. Şol çinem Helsinki toporu şun kun. Biz yüzünü açmaklık bizim esasi borcumuzun biri. Biz eğer dışarı yurtta hem medatlar öz kontrolümüz diyelim yani teyze çıkan aktivistler yurdu ütkötecek olayan, yurtta demokratik öttürecek olayan adamların eline geçti. Biz aktivistlerimizden kollapbiler, halkımızdan kollapbiler, Berdi Muhammed'in hem etyen cinayetlerinin önüne geçipbiler. Türkiye devletine de bizim aktivistlerimizin yurda uğratmanın önüne geçipbiler. Şol için şun kun biz eğer aktivistlemedi koruyacak olsak Türkiye'deki aktivist Türkiye devletine yüzlenmeli. Türkiye devletine baskı etmeli. Türkiye devleti cinayet edip bizim aktivistlemedi cinayetkara tavşırıyor. Olan hükmen bunun cevap verir. Şun priyamoy abiyazımız Helsinki toporun. Türkiye devletine hem yerde aitmalı. Bir şundan Murat Ağa. Şimdi ikinci yankı gurrun üstüne ayırdık. Ve de ortayadın içindeki siyasi ütköşükle vatandaşlar bizim yurdumuz bilen göz günü bağlılığı var. Sebebi ortayadın içinde eğer demokratik proses ötte, eğer diktatörle ayrılsa, eğer otada halk öz fikrini aydıp bilse, Türkmenistan'daki diktatörü kollayabilecek hem dünya arenasında hem öz cinayetkarlarının üstü bilen otak amonla adını uğradıp bilmer yani ortayadın içindeki siyasi ütköşükte bir de gün tesiri var. Ondan Berdi Muhammed öz esasi koruğunu hem dünya uğruna ayırmaya hem Türkmenistan içinde ettirmeye. Şol için ortayadaki siyasi ütköşükle biz ilerlemalı, biz otadaki palajitelini hareketlere doğru baha vermeli olur kollamalı. Şimdi işte ben ne çedadi yani Nadejdin hakkında aydetmeli. Nadejdin kimliği de ol yurdun içinde şu hükümet bilen işler, şu hükümetin belki cinayetlerine de el vardır protokolüne. Öyle şun kun kanun esasında, halkın isteklerinin esasında gelip belli bir lozim bulup öne çıkıverdi. Ve halkım şunu kolladı. Ve bütün ortayadan apozisiyatın şun geçmişte kimliğine karamadan şunu kollap başladı. Ve halkım şana bir momentten hayırlanmak için karın aşağına en soğukta kilometreler osurtta yankını prezidentliğe kandidat etmek için osurda durdular. Yediğin svenni kanun esasını Ors halkına mümkünçülük öğretti, öz fikirlerini aytmanı ve aydıvan başladılar. Şu hatta ortayadın içinde geçip duran yani 200.000 tane adam bilye Putin'in şolan karşısında erti şolan karşısında cinayet olacağından bilye eğer şu güycese şu ağıtlarını, dağlarını, yalanını erti kun şolan karşısında cinayet iş açılmayacağının mümkünçülüğüne bilye şundan korkup etmesizliğe mümkün bir kun yöne kal. Onda da gittiler öz kollarını çekip Putin'e karşılığını görkediler. Şu sebepten ortayadın içindeki siyasi itköşükle inni ulu devamlı gidiyordu. Putin'e açmadı yardayında. Ol hemme kanunlarını özü hükümete gelir yani. Diye özü sayılanar yani etti. Yönü onunla da bir mümkünçülük halka açıldı. Köçe çıkıp öz protestlerini belirtirler. İnni Putin eğer şunu yol vermese onunla öz eden kanunu, çıkaran kanunlarına karşı gitti. Dünyada yine bir avırçılık kazanıyor. Eğer şunu ruhsat birasa Nadejdin'in şu tarzda halkın sesi bile taylanacağına hiç şeyli şeko şopu yok. Murat, haydi ver.
Sağ olun Muhammed ağam. Aydınız için gattor verlek geçtiniz. Biz beýle ýatsagan, eýle ýatsagan Russiýa häzir güne bagly. Näme bagly? Russiýa birinjiden regionalny igrok şöyle. Yani regional siyasat geopolitikasy oýýar. Häzir güne Russiýa nähili Türkmenistana seredýär. Russiýa 250 ýyldan bäri Türkmenistan, Özbegistan, Gazakystan, Kyrgyzstan, Täjikistan şunu Orta Aziýany, Merkezi Aziýany alıp saklak gelýärdi. Birinja ýanky Rus paçasy, ondan Sowet Soýuzyna güni diňe Rossiýada güni ýene Orta Aziýany, Merkezi Aziýany ýene alýar. Şular öz gözüniň ýanky öňünde saklak gelýärler we egerde biz özgeçler etjek bolsak, şular böwet bolup biler. Näme? Ünsüren Ýewropa ýanky Rossiýa eden radioga diňe Ýewrosoýuza girecek boldy, NATO girecek boldy. Şol sebäple Putin şoňa girse, eger Ukraina gowy ýaşap başlasa, onu öz halkym, men halkyma maňy soraw berdi. Sisteman çalışmaly bol, demokratik sistema geçmeli bol, bizim vertikal ýanky diktator sistemalar. Şoň üçin şoňa ýol berdirmen sebäbi, şoňa ýol berdirsen, onu demokratiýa haky gapysyna barýar da Rossiýa. Şondan gaty gorkdy. Ol Pribaltika döwletler öňüm aýrydy. Basılıp alınan döwletler bolansa, Rossiýa, Sowetski Rossiýa soň ýeren soň olar üns bermedi ýöne. Bizim ýanky ýakyn döwletler, 15 tane respublika, Sowet Soýuzynyň respublikasy has Rossiýan adamlary şo ýerde özgeçler bolsa, olar onu özgeçleri etjek bolar diýip şondan gorkýar. Ine hormatly watandaşlar, häzir Rossiýa sizin bilişiňiz ýaly şundan bir 5-6 ýyl mundan Putin ine ýykylar, Putin näme der diýse, üstünden gülerdiler. Ine şu günde Putin siýasatdan bütün dünýäden utuldy. Iqtisatdan Rossiýa uly problemler alyp dur we öz içinde de eýem Başkiriýa, Yakutiýa we şoňa ýaşa halka galky bolýar. Ýuwaş-ýuwaşdan içinde özgeçler başlaýar. Putin muny saklap bilmeýär. Hatda Ýewro parlamentam, Ýewro komissiyada öz kararyny çykardy. 2024 ýylyň 20-nji martynda eger Putin saýlary utsa, biz şonu prezident hasap etmeli däl. Şoň bilen hiç şertnama baglanmalar dip eýem praktikalar ömürler. Indi Putin gitmeli bolýar. Putin gitse, onu şu rejimler Gazakystan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan şu rejimlerim çalışılmaly. Şoň günde Türkmenistanyň prezidenti, hakyky prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow oýnatgy bolýarlar. Şol 3 türlü oýun oýnýar. Hytaýlar var, o ýerde watan satýar. Ruslar var, o ýerde itleri, piçikleri, padarky, atlar berip watan satýar. Türkiýe var, atlar, piçikleri, padarky berip o ýerde watan satýar. 3 tarapy ylgap, halk gollaman soň şu birine ýykylmaly bolup, haýsyna ýykyljagyny denok. Putin ýykylsa Erdogan ýykylmaly. Erdogan NATO-ýy şo ýerde komanda demokratiýa hemme döwletler geçmeli ise Hytaý ýykylmaly. Şol üç ortada ylgap ýör. Siýasatçy, meýnamasy, hiçil plany ýok adam. Döwleti katastrofa etdi. Ine bizem şu zatlara gaty üns bermeli. Rossiýada bolýan özgeçleri üns bermeli. Egerde Nadejdan utsa, derro barimy Türkmenistana girmeli. Boldy. Sebäp Putin inni Rossiýa inni Türkmenistan gollamak. Türkmenistan gollajak bolmaz. Biz barıp şo ýerde MHM wamy, beýlek wamy. Biz garşy şo ýerde ýanky rewolýusiýa edip şo ýerde diktatory tutsak etmeli. Egerde Putin bir saýt sebäp bilen çalışylmasa, ýene de dursa, onu ýuwaş-ýuwaşdan Putin ýykylmak ýoluna gider, onu biz inlik şansymyza garşymaly bolýar. Bizim pikirimizçe, häzir uly syýasy özgeçler gidip dur Rossiýada we uly syýasy çalışmalaryň ýanky bozagyna Rossiýa dur. Mene şeýle pikir edýän. Serdar, hoş geldiňiz. Bärdinsiz? Serdar eşdenok. Hormatly watandaşlar, sizem öz pikiriňizi kommentarda ýazyp bilersiňiz. Näme pikir edýän bolsaňyz, men Muhammed aga bir soru berjek bolýan. Muhammed aga, inne Rossiýanyň ýagdaýy düşnükli.
Häzir özgörlükler gider şo ýerde. Ya ýa-ni graždan uruşturur, ya da kanun esasında Putin'i aýrarlar, ya da şo ýerde başga bir senaryo dörer, biz bilem de onu. Sizin pikirinizçe, näçe senaryo bolsa da Türkmenistana şoň täsir bolurmy, bolmazmy? Hükmen täsiri bar. Ol täsirini neç gurrun edip oturmanlar sebäbi Türkmenistanyň şu dünýäde onun içinde diplomatik tarapdan şon ruhlandırıp duran dine orf diplomatlary. Şon näçe biz bu işten gaçyryp bilsek, şonça da Berdimuhammedin güýji gaçy. Bir da. Yani men şurada bir tecrübe var şu an ortalık içine girip duran meselede bizim aktivistlerimize değişti. Bizim aktivistlerimiz köplenç bir tovar şu an KGB'de hayırlanıyor, bir tovar bizim bet niyetli adamlarımızdan şundan hayırlanıyor. Olan bir aktivist öne çıkanla ay bir eyle, bir durmuşu beyle, bir falanı beyle, ay bir geldi diktatör olur, yine bir zat olur deyip şunu özüne vazını görüp bizim aktivistlerimizin karşısına gidiyor. Biz burada da bilmeli. Eğer şun kun bizim hemmemizin düşmanımız, bizim halkımızın düşmanı, oğru, cinayetkar, ne diyeceğim üstüne bize bevet duran adamı ayırmasak, bu gurrunun hem biz bildirek. Şun kun orfiyatta da şeyle. Şun hiç kim Nadejde'nin kimliği hakkında gurrun eden ha. Nadejde'nin gerlozing verdi. Putin gitmeli. Biz dünya bile argatnaşı etmeli. Biz azat taylo geçirmeli. Politizasyonlar çıkaracak. Ursu yatıracaktı. Bütün halk şu kimliğinden önlü yerde işleyenler karamazdan gittiler şu osurduğuna durdular. Sebebi esası da Putin ayırmaktan. Putin ayırandan sonra şu Putin'i ayırıp bilen halk inniki adamda diktatör olmağına ruhsat vermerler. Şol için bizim aktivistlerimiz burada da bilsin. Şun kun bizim aktivistleri öne çıkan adamlara karşılık görketmek gerek ki. Ya olak durmuşunda eyle, bir eğitti, bir beytti, ön falan etti demeye gerek yok. Bize şun kun gerekler Berdimuhammed'in karşısına görüşmektir. Aktif görüşmektir. Kim ne edebilirse onu. Etyen burada bir şunu kollamaklıktanı var. Şol için biz şun kun hem aktivistler ki Berdimuhammed'in karşısına görüşüyor, biz şunu kollamalı. Eğer onun üyeleri gelip aktivistlerin önüne karşılık görkezmezler. Şu prensibi biz esas edip almalı. Şol için öne çıkan aktivistleri kollamalı. Esasi bevet bulup duran adamdan dinmek için. Ortayette de şu an şunu edip oturuyor. Şol için bütün dünyanın ünsü şu atlam ortayedin içinde. Nadejde'nin üstüne. Nadejde'nin ön kimliği hükümetin parlamentinde de işlediği, dürlü yerlerde hem yerde işleyen adam. Göğünde şun kun şunu hiç kim alana. Şol için bilen şun kun hemme davalar ayırmalı, gelmeli Berdimuhammed'i ayıracak olmalı. Berdimuhammed'i ayırıp bilsek mi? Ondan hiç kim diktatörlük edebilmer. O zaman o gelen adam ne de bilir? Berdimuhammed'i ayırabilen adam menem ayırır, pazar edip. Menem cinayet işe çeker. Şol için menem arasında olmalı fikir eder. Yurduna hizmet edecek olur. Şol için men hem aktivistleri çağırayan da adım şey. Öne çıkan adamları karalacak olmak. Şoları kollayalım. Şolara can pena verelim. Şoların iyinden kömek edelim. Gözevine getirin vatandaşlar. Şun kun Nadejde'ne 730 milyon pul kömek ediptirler. 730 milyon pul kömek ediptirler. Bizim aktivistlerimize şunu kömek ettiler mi? Şun kun biz şu aktivistlerimize kömek etmeli. Ta işlerini kovu alıp gidip bilir yani. Her bir iş edecek olsam pul gerek. Her bir hareket edecek olsam şuna pul gerek. Şuna sizin kollarınız gerek. Nadejde'ne kömek etişler yani. Şol için beladan deyinecek olsak birinci beladan deyineyle sonra öz aramızdaki davaları arkayın biz çözdüler. Gattoğlu bellek geçtiğin benim şupursotun peydalığını himmetini Türkmen gradanları adı bir çağırıyor. Türkmen siyasi fond olsun, beylik olsun,
bizim hiç mi karşılamamız yok. Biz DVT halk hareketi, demokratik opozisiyası, yani şonu giýerýän hemme platforma giýerýän gurumlar diňe bir adama garşy görüşýär. Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedow. Şonuň alyp barýan siýasaty. Gurbanuly bilen Serdar Berdimuhammedow diýende diňe gurbanulylar. Serdar Görgüli ol ýanky jertwa. Şo ýerde muny prigovorit etdi Gurbanuly öz oğluny. Şonu ortaga goýup, şoň haklaryny ogurlap, şo ýanky öz bihepetçiliğini edip ýör. Şoň üçin biz bir adama garşy görüşýär. Biz Türkmenistän fondam ya ol bul bizim işimiz yok. Bize dil meseleler. 10 gedek devletler bir gedek jogap berýär. Ýöne diýen dok. Şoň üçin hemmäňizi haşa diýen az birleşip diňe bir zada uraly. Biz hökman stroly bir hatarda ýöremeler. Öňderek ýöre, ýyrak ýöre. Şu men öňde erti sen çık. Erti beýlek çykar. Onu bollar. Tapagy näme? Biz şöyle barıp şonu aýryp açyk saýlawlar goýulmazda ine şonu Aşgabatyň köçelerine, Daşowyň, Maryň, Türkmenabadyň, Balkanyň köçelerine gapyma-gapy aýlanyp adamlara meýnamamyzy düşündirip şolara sesler, şolardan sonra bizi gollaň diýip ine şo ýerde konkurensiýa esasyny görüşýär. Türkmen atyp däl, konkurensiýa esasyny görüşýär. Ýöne ol görüşdi. Goý bizden gowusy tutsun. Eger bizden gowusy tutsun, bizim ediljek işimizi şol eder. Onda biz arqyn rahat ýaşar. Gowy dämi? Biz kanunlar bilen bolar, ýani halka gerek kanunlar parlamentde geçirecek wagt beýlik zatlar eder. Eger şu ýaly öz jogapkärçiligini alyp häzirki Türkmenistanyň katastrofa wagtynda prezident bolup öz toporuny getirip ýa-da ýerli topory alşyp çalşyp giýje gün işläp Türkmenistanyň öňe getirip biljek bolsa, aýdym adyny biz şonu gollaly. Tapagy ýok. Maksat Türkmenistanyň öňe gitmek. Bol ýaty billi, baty billi, çökü billi. Gyrlyp dur adamlar. Bäde bolsa Türkmenistan hesap aktivistler garşy görüşýär. Aktivistler ýanky maşençilik ýaly men taňy şunu diýen sen şey beýt diýip birek birini ýaty bir tynýa diýip o näme bolar? Barın Türkmenistana ugalony işleriniz bolsa, barın şöyle advokat alarsanız, advokat bilen suud edersiniz. Egerde hiç tat ýok bolsa, näme gorky bolmaly? Şo ýerde ýaparsaňyz erteki günde ýapyly işiniz özüňiz prezidentle görüşersiňiz ýa wezipe görüşersiňiz, ýa konkurensiýa esasynda boldy. Biz size hop döredemiz ok. Siz özüňiz hop döredemiz. Biz sizin bilen asly işimiz ýok. Inanın, men 58 ýyl Hacıýyvsyz ýaşadym, bahtly. Ýylyna dowam eder, no. Ben özüme jogap berilýän adam, öz durmuşymy gorkup bilýän adam, bir topar kynçylykly görüp bir tejribe aldy. Siýasata gelsem, awtonomna ine Muhammedow bilenem söwünçän günlerim bolýar, gülüşýän günlerimiz bolýar. Ýöne bizim ideýalarymyzy, biz ideýalara wepaly. Biz olary ýanky dönüp edemok ideýalar. Biz ideýalara boýnalykmy? Ertin men ýalňyşdym. Men bilýän Muhammedowa ýakamdan tutjagym. Muhammedowa ýalňyşdy. Men ýakamdan tutjagym bilýän. Biz ideýalary öňe pikirlerimizi planlaşdyp, ine şu ýaly organizowany görüşýär. Ine maksat şondadyr. Ine käbirler aýdýar, men seredýän ay bulary dinlemeň opozisiýa, bular sizi ulanor, siz ölersiňiz, gidersiňiz, emheme düşersiňiz, beýdersiňiz. Ya men, ya Muhammedow biz öz lichny huzur proýektimizi edemiz ama halk üçin edýär. Bizem ölers, olaram öler, ahir ölers. Maksat ölmeýän ýeňmeli. Maksat ýanky adam jany ýitirmeýän ýeňmeli. Şoň üçin biz giýjek mi diýişler. Biz türemde ama barın, edin, turun, yaragalyň diýip aýdamyz ama biz ýanky akyllyrak herkede akeder ýaly. Halka düşündürüşler berer ýaly. Halkyň hemme tarapy galsa, uruşam ýok, söýüşam ýok. Näçe köp halk galsa? Bolly. O näçe adam aty bular gaçyp gidýär. Atjagym ýok bedi, başgalar gaçanlar hiç adam ýok. Ine biz şoňa etjek bolýar. Şoň üçin biz halka düşündürüşler geçirýär. Ümmet bilimlerini östürýär. Kanun bilimlerini östürýär.
maslahat berýär, bolup geçýän hadiseler çeýnäp berýär. Şunu şeýle gowul etmeň, ya şol erwetlige etmeň, şunu aňyrsa gowudur. Ýöne şu ýaly erwetlikden başlamasa gowuluk ýok diýip. Biz hemme zady anyk düşündirýär. Rejim gowuda etse gowu diýär, erwet etse erwet diýär. Indi gelin hormatly vatandaşlar, biz ýene de gepleşigimize gaýdyp gelelim. Muhammed ağa, şoň üçin ine meniň pikirimçe mysal üçin Maksim Kats ýöne çykyşlar edip adamlara bilim berýär. Unutmayın. Şunu boş sen giyce uniz gurlayan tapağı yok, hiç tat ülkan yok deyip bilirsin. Ýöne ol yanlış. Adamlar dinleýär, kirlilerine bu fundamental bilimler goýulyp, demokratiya, adatlyk, hemme zatlar fundamental goýulyp, ýuwaş-ýuwaşdan gözler açylýar. X gün gelenne patpiçiklerine adamlar ýüldönüp, nadejdyny gollan diýse, giyce günni köçüde durup gollar. Ine rezultat. Hökman yara alıp uruşmalylar. Men öňe aýdýadym, rejimi ýykmak üçin milyon ýollar var. Ine bir iň ansat ýol, hiç sat etmeliler ýoly. Barmaň o huzura. Potroty tapşyryňyna. İksan mal alıp mellende göwürüň ekip taksir edip onu muny edip daşyryklar bilen bir zat edip günüňür 4-5 ay. Şol batýar. Ertir unam bolmaýar, ertir hiç adam bolmaýar Türkmenistanda. Halk öýüp galyp şol aýra öýler açyk diýär. Ine hiç zat etmen ýeňip bolýar. Etmen hazap şu prezident ýani bizim seslerimiz oglan Serdar Berdimuhamedov. Etmen hazap öýüne milli lider diýip ýören öýtoknyň milli lider Kezzap Berdimuhamedov. Gurban bolayım. Baran ýerine barmaň çaýarlar. Yaramok, men ýaly gitmeli, eýtmeli, beýtmeli, barmaň. Onun için işten çıkacak diye çıkar demeli. İnanın işten çıkarsa muallimler gerek. İşten çıkarsa polisler gerek. Emhamlar gerek. Hekimlikte işleyenler gerek. Dompraviyende işleyenler gerek. Hem yerde adamlar gerek bulur. Bir şeyde bir şertlerde halk bolmasa işlevine noklar. Yöne halk bu ýaly işläp ýörüp şunun hyzmatyna bolansoň, beýle halkam oturup ýa-ni talap pullaryny alynsoň, halkam hiç zat diýmänsoň, bunu hedir etmiyor. Talatmaň, eger şoň märekelerine, çäherlerine barmaň, zat önüm nebitgaz önüm öndürýärmi? Öndürme. 30% çel düşürün şonu. Sen öndürme degen o baýlyklar ýene urup gidip ya arkadaş şäherine gider ya jüwüsine gider. Näme? Etmeň baýlyk uğurlanmasın. Türkmenistan baýlyk Türkmenistanda galsyn entek. Demokratiya gelende şu baýlyklar size barar. Şu baýlyklar şondan pullar alıp size konvertasiýa, kreditler size kömek ediler, jaýlar verirler ömürlük. Size geler. Ekonomi edin şonu. Almasın. Hemme çykýan zady şular satyp öz rejimini saklap uğurlaýarlar şöýden. Ettirmeň, näme etdirýär? Siz şu rejimin yani saklak gelýän bölegi, esas bölegi. Size bagly. Urban uly bagşlanan bu kurdogyny gıygyryp ýyrtaýsyn. Siz etmeseňiz hiç hak bolmaýar. Ine şeýdip, hiç hak etmeýän bolýar. Hereket edibemeýän bolýar. Aktif bolmameýän bolýar. Akylly bir şul namus var. Janýaly Türkmenistan galdyrjak adamlar bilen bir 10-15 min adam bilen hereket edibemeýän bolýar. Beýle kalk ýöne ýa-ni ferdici bolsa. Her hil ýollar var. Häzirki biz ýürütip bir strategiýa goýduk. Indi biz adamlar galdyramyk. Adamlar o ýerde bu ýerde öýler düşünýär, gelip kömek etjek ýok. Indi nirde galjagyň belgisi ýok. Emheme hiç zat edilen ýok, prognozum edilen ýok. Mümkin häzir bu trigger diýilýär. Mümkin häzir Marda galar, mümkin Aşgabatda galar, mümkin Köşkde galar, mümkin Nevitdagda, mümkin Daşowuzda galar, mümkin kiçik etrapda galar. Bir saý sebäp bilen gider. Ýöne biz adamlar taýýar edýär. Galanna şu schemada gitmeli. Şondan utuş var. Bolmasa Belaruslar ýaly aýlanar lider çykmaz, aýlanar emheme eýder onu muny ýa-ni gorkuzar atar, zat eder-de ýatyrar. Ýani şu bolmaz ýaly biz öňünden düşündirýärse adamlar galany derrew baryp goşulyp biz öňe gidersin.
Hemme riskleri alıp gerek riskleri. Ne şu ýaly biz strategiýany aldyk. Şonuň üçin Türkmenistan şu ýyl özgeçe girmeli boldy. Tiz wagtda protestler başlamaly Türkmenistanda. Bolly garaşy birlik. Şular şu katastrofadan çıkıp bilmeýär. Inanın. İktisadiyet katastrofa, sosyal katastrofa, siyasat katastrofa, teknoloji katastrofa, hünärmentler yok. Medisina katastrofa, hünärment yok, adamlar ülküde oturuyor. Gaty yeterlik değil. Bilimler soruyor, jurnalistika öllü Türkmenistan'da yok, metbuat öllü. Dine yol Şaguliyewa yallak, giyice uni portretini yalap görenler, yani iş var. Bu jurnalistika düğünden gitti Türkmenistan'da. Köp zat gitti. Katastrofa değil mi? Katastrofa. Inni bolly deli. Biz şuna ruhsat berýäs. Şu kezzaplara şu yerde pul uğurlap halkın üstüne yani izdivaç edip halkın üstüne şu ýaly talamançylyk etmeli. Biz ruhsat berýäs. Bizim imkanlarımız ya bizim yani organizasyon hareketlerimiz şu zatları düzelt bilýär. Bize var. Ine şoň üçin inni oýanyň öňde kim barýan bolsa Muhammed Ağa, Soyunov, THF, Tapaw diýok. Şoň bilen bolugda kim öňde barýan bolsa, şu rejim aşy görüşýän bolsa, şoň bilen bolugda şu rejim aýrymaz. Siz aýryň, biz aýryň, ol aýryň, oň hiç il tapaw ýok. İçine baransaň, ine o ýerde konkurensiýa başlar, hakyky. Häzir biz oň bilen meşgul bolamyz. Bizim wagtymyz ýok. Muhammed Ağa başlaň, ine Serdar geldi. Men Serdarda söýleýin, Serdar hoş geldiňiz. Şuňky bizim temamyz Rossiýa siyasi özgürlüğünün bozulmagyna. Ine şöyle siyasi özgürlükler bolan ýagdaýda, ýagny Boris Nadezhdin diýen bir belli däl kandidat, tanalmayan, atı bir tanalmayan kandidat, häzir 4 edep saýlary utan Putin, ýani dünýä belli adam. Ine şonu uçak bolupdy, şonu ýani ýeňjek bolupdy. Konkurensiýa haýatyna şo zatlar bolup geçdi. Türkmenistan näme täsir boljagyny ine şu arada siz bir aýtyp berdiňiz birki. Tamam. Kommentarlara güýmenip kaldym käbirlerine. Hökmenler kommentarya ýazýanlar olar bir botlar, troller, bir kompýuterni programma adamam däldi anasynda oturanlar. Bot diýmek manyşy da elektronny versiýa. Täze iskustvny intellekt bilen akyl ýöretdiler, şoňalyk robotlar da başlatdylar da hamana diýir adam ýazyp otyrym hadi bolýar. Muny belläp geçeýin. Ve hawa bugünkü günde Russiýanyň halkynyň oýanmasy özüniň başyna bolduran bir dert boldy, şert boldy. Sebäbi meňzetdiler we ýakynda men şeýle bir ýerde bir gurrunda oturdum bärde politikleriň arasynda. Hakykatdan ham Ortaýadyň içindäki ýa-da bu işi Sowetski territoriýasynyň hem ýerinde zalymlara garşy, diktatorlara garşy azatlyk göreşi berilejekdigine hemme inanyp otyr. Esas hem bizim Türkmenistanda ýan gaýtşyňyz ýaly baryljakdygyna inanyp oturan gatken Allah anamlarynyň berkitsin çıkarsın, hayırlısını etsin. Bitköşükleri bolýar, şu ýyl bolýar netip bolsa inşallah. Men Kanada'da oturjaklar, Murada şu aýlaryň gaýtalap oturup näme diýmizin derdimiz Türkmenistan we biz görüp otyryz ki diňe Türkmenistanlar Türkmeniň bahanasy bilen bütün bu işi Sowetski saýýar. Ulu ütköşükler garaşy netip bolsa, ýene şu dowamly halklara. Doğru. Şol ütköşükler diňe Türkmenistan'da bolmaz. Bütün Merkezi Asya'da, Ukraina'da, Belarusya'da, Russiýanyň içinde bir näçe halklar var. 50 oly men ýalňyşmasam halklar var. Öz başda halklar. Şonuň arasynda da ýani täze ütköşükler bolar, syýasy ütköşükler, mümkin öz ýurtlaryny yglan ederler. Köp ütköşükler bolar. Şoň üçin inni menim pikirimçe Sowet Soýuzy 3-nji gezek ýykylýar. 1-nji gezek ýykyldy 91-de, o zaman 2-nji gezek ýykyldy. Yani Gruziya öz başlıklarını alanlar, Armenia, Ukrayna, 3-nji gezek ine häzir ýykylyp otyr. Menim pikirimçe. Muhammed Ağa, inni mysal üçin Nadezhdin utdy häzir. Mysal üçin ine mart geldi Nadezhdin utdy, Boris Nadezhdin. Inni biz opozisiýa hökmüne, şunun Ýewropa bilen men agbyr boljak. Ýewropa bize tehnologiýalar berýär, Ýewropa bize investisiýalar eder, Ýewropa biz harytlarmy satmaly.
Biz Ýewropadan gidip bilemzok diýip ýa-ni Ýewropaga ýapyşyp bolar. Ýapyşyp bolýar-da. Hytaýam Ýewropasyz, Amerikasyz ýaşap bilen esasy maýasyny şu ýerde satýarlar. Ine sen näme pikir edýäň? Egerde Nadejdyň uton ýagdaýynda biz näme etmeli Türkmen opozisiýasy, demokratik opozisiýa. Biz ýa-ni şol Rossiýaň alyp barýan siýasaty Türkmenistana täsir ediljekmi, erwet etjekmi ýa-da gowy boljakmy? Eger erwet ýagdaý täsir etse, onu bizim pozisiýamyz belli. Ýöne gowy täsir etse, ýa-ni onuň demokratiýa islese Türkmenistanda, onu bize şo kömek bolarmy? Ýa-da onu demokratiýa orany öz ýa-ni wekilini eltip şo ýere goýardy. Ine bize şu ýal demokratiýa gerek, şu ýal bolmaly Türkmenistan diýermi? Diýmek, Türkmen siýasatçylary aslynda gerekmi ýa gerekkämi? Bir şonu düşünürsen. Günde Murat, islenlik üýtgeçlik orsiýetde o Türkmenistana degişli. Ýöne her bir forsatdan biz haýyrlanmany oňarmaly. Eger biz şondan haýyrlanyp bilmesek, ýene öňköňkülüğüne ne galar. Sebäbi islenlik orsiýetin içinde şuun kun, häzirki ýagdaýynda hökümete gelen adam olam uly üýtgeçlikleri orsiýetin içinde bilmer. Orsiýetin öňkü çinovnikler içinde işlemeli bolar. Ola Putin'e häzirki gelýän adam opozisiýada duran adam däde, öz içindäki adamlar. Ol Putin'e bir topar garantiye vermeli bolar. Şonu Gagsksuda berjekkä diýer. Bir topar Putin bilen işleşen adamlar ýene hökümetin içinde bolmaly bolar ýyllap. Şol üçin häzirki üýtgeçliklerde, siyasi üýtgeçliklerde eger Nadejdynyň hereketiniň netijesinde üýtgeçlik bolsa, o bir uly üýtgeçlikligiň başlangyncı bolar. Neýinki özü bolar. Ýöne ştada biz Türkmenistan özbaşlyk döwlet bolan üçin Orsiýadyň diplomatik wiliýaniýeti beýleki döwletlere kän azalar. Ola Ýewropa gatnaşjak bolsalar Ýewropa bilen. Aralarını düzeltecek bolsalar Adam Hukuklar Deklarasiýasyna hormat goýmaly bolarlar. Eger şoňa da hormat goýjak bolsalar, onda diktatorlary gollap çykyş edibilmerler. Ola da hökmen diktatorlaryň garşyna çäre görmeli bolarlar. Şo sebäpden Orsiýadyň içindäki üýtgeçlikler biziň ýurdumyzda göni täsirini goýar, göni şundan gowy haýyrlanmak üçin biziň halkymyzyň aktivligi gerek. Men şurada yine bir tane dadım üstüne Murat nemeçek bolýar. Men häzir televizorda seyretdim, häzir şunda bir video goýjak. Почему смеяться невозможно. Başkyrystanda şuun kun uly üýtgeçlikler bolýardy. 50 miňe golay adam öz Orsiýet tarafından, Putin tarafından belledilen gubernatörü ayırmak için hareket ediyorlar. Şoň içinde bir adamı türmäge batdylar. Bütün başkyr halky köçe çıkıp öz aktivistini gollap köçe çıktılar. Köçe çıktılar, golladylar. Onda da Suudiýa şoňa 4 ýyl türme berdi. Indi gör, şu hareketin netijesinde başkyrlyň ýaşyllary, anamdar adamlar ola çykyş ediyorlar. Döwletiň öňünde ultimatum goýýarlar. Siz türmäge basarlaňyzy ýatyrym, halk bilen gön gepleşige geçin, halkyň sesine kulak asyn diýip. Men şunu aýtmak bilen näme diýjek bolýar? Haçanam bir hereket bolsa, halk hereket etdi, hükümet bir düzgünçilik etti, bir topar adamla gözüne getirmeyen, hiç yerde görünmeyen adamla da öne çıkıyor. Şunu yani adamla. Şol için islenlik bir hareket öz tesirini koyup biliyor. Sebebi diktatör devletlerde haçanam halk öz hak hukukunu korap, kanun esasında köşe çıkanda diktatörlerin cevabı bir kanun yolu ile cevap vermektir. Bir kanun yolu ile cevap verse de ona karşıdaş bolyan adamların tanı köpeliyor. Öz hak hukukunu koruyan adamların tanı dünyada köpeliyor.
Şonan bir daşarı yurtta edibilýär. Yani bütün dünya cemiyetçiliğinin üntünü Türkmenistan'daki problema üntünü çektirebilýär. Şu sebepten halkın islerlik aktivliği yurdun içinde bir siyasi ütköşklüğe getirebilýär. Şu sebepten halk hareket etti. Aktivistler daşarı yurtta gece unni ağzı bir çıkış edip başlasalar yurdun içinde siyasi ütköşlük bolacağı gep kururum dedi. Ben şuna hem adamdan üntün çekmeli. Biz daşarı yurtta hem değişli strukturlarımızı öğretmeli, yurdun içindeki halkı kollayabilir yani. Doğru. Dine Helsinki'ye öz bilimiz bağlamalı. Biz öz kurumalarımızı öğretmeli. Ne çok köp adam ekranda çıkış edip halkın hakkını korup bildi. Şonça da halkta anam döreye. Şu atlet esası hem yerde şu Nadejdi'nin hakkında aydılyanlar ne mi? Halk diye köçe çıkıp var görenini o şurada duran görenlerine diye yeki değerliğini biliyorlar diye. Bizim halka nece köp çıkış ettik, nece köp adam çıkış etti. Bizim çıkışlarımızı yayrattılar, halkın içinde anam dörötüyek yeki değerliğine. Bizim ettiyen hareketimizin doğruluğuna, hükümetin şolan karşısına cinayet ettiyenliğine, yurdun içindeki bedbahtçılığı dine tebe birce günahkarı var. Şunu ayırmaktan varatlarına üntün çeker. Şunun kun hem yurtlarda problemi var. Diktatör devletler bilen demokratik kanunu hormat koyan devletlerin tefavütü neymedir? Şunun Texas bütün Amerikan devletinin kararını, prezidentinin kararına yok dedi. Men edecekke dedi. Men granitsamdan Texas'ın bir tane ştatı öz parlamentleri var, öz deputatları var, öz gazete hem de özlü. Berdi onu yukarıdan hiç kim belirlenek, özler saylayan. Ştatı karar çıkardı, ben dedi. Senterden verilen buyruğa boyun bolcekke, öz yurdumuzun granitsiyasını özümüz koruyacak, hiç kimim şatadan geçirecek dedi. Hakkı var. Şuna bir adamı tutanaklı. Bir adam türmeye tanaklı. Bir adamı sen halkın dönüğü, sen yurdun dönüğü, sen ehleki ay bilmeyen İsrail'in agenti, ortak agenti deyip hiç aytayan adam yok. Berdin evet yerle şunu çözüyorlar. Demokratik devletlerin tefavütü şundan ibaret. Yurdun içindeki bar problemini gepleşip, düşünüşüp, halkının fikrine hormat koyup oturup çözüyorlar parakatçılıklı. Şulan ötüş sekretin şundan ibaret. Şol çinem bir yurtlardaki bardatları hemmesini halkın özü yüze çıkarıyor. Hakkı var. Bizim şunu yani devlet vuracak oluyor. Ben eğer Türkmenistan'da şu ülkün işlerini ütköşlük geçirecek oldu. Birinciden yerleri, işlerini hükümet gelasın. Ferdi Muhammed'den başka. İşlerini gelasın. Türkmenistan'ın bar yerlerini halka veriyor. Dayıkarla şu yerlerin eyeti. Traktör, kombaynla şu traktör, kombaynlar türeyen adamlara kanun esasında şartlar edip şolara veriliyor. Bütün cahile, hükümet cahilini yaşayıp verirler ve privatizasyon yatırdılar da hemmesinin hükümetin şolu. Şolun hemmesinin halka veriliyor. Şu halkın eyeti şu, şolun kuşol. Şu tadı yaşayan şuna verilmeli. Yurdun içinde çıkan baylıkla var. Hemmesi şu birinci işlerini hükümet geldi, şunu halka veriyor. Onu bir adam eğlenip edecek işini o bilen ettirtmeye. Biz şol için yurdumuzda eye çıkacak oluyor. Bizim yurdumuz tağlayarlı. Bizim yurdumuz daşar yurtlarda kul olup işlemeye gerekke. İslenlik siyasi ütköşükle. Şu Ferdi Muhammed'den deyince şu zatları bizim halkımız kazanabiliyor. Şol için vatandaşlar. Hem mezat sizin elinizde. Dünyadaki bar şertle döredi. Putin'in gücü yattı. Yurdun içinde ehleki ulu ütköşükle gidip otu. Ferdi Muhammed hem en İslam vaktinde ne gazını tatabiliyor ne neftin tatabiliyor. Şol için şun kun biz şundan değinmakla en amatlı vakti. En antat yolu bilen, en kanuni yol bilen biz şundan değinip biliyor. Olam denesiz hareket etmeli. Şol için vatandaşlar
Biz hiç zattan çekinmeyli. Hemme güýjümizi ýygnayly. Biz birazajyk şu düşman her hilele bilen, mekirlikle bilen bir tofor öz haramzadalar bilen daşary ýurtda prava zaşitni guramadydy, opozisiýa biziň aktivistlerimiň arasynda agdalalyk döredip bildiler, biri-birini uruşdurup bildiler, ähleke Farhadal gitdiler, Azadal gitdiler, Malik Berdi'ni alıp gitdiler, ähleke biziň aktivistlerimiz Türkiýeden yeke alıp gidip oturlar. Aňyrda näme etýärli Hudaý bilýär. Şol üçin biz şuun kun hareketimiz güýçlendirdik, dige harekete girdik. Hareket ettik, hükümet hiç bir aktivist alıp gidebilmeye, hiç kayfına hiç zat edebilmeye. Biz biraz güýçten kaçtık, eyyem yegerlerinin gep kurrun yoktu 2 yıl beri. Inni yegerler yine de gövreli ayarlar urup başladı. Yine de inni bular inni dargattık, tarha tuttuk, falanın ekittik deyip inni beğenip yine de öz zulümlerine başladılar. Şol için biz iýle çekinmeli, biz dine aktivistler kollamaly, bar agdalylyklar aýyrmaly, öz aramyzdaky döretýän, düşmançylyk döretýän adamlar tanamaly, şolardan diýilmeli we biz öz hereketimizi güýji bilen dowamlandyrmaly watandaş. Muhammed ağam. Hormatly watandaşlar, ine şu ýerde Kilov ýadýa. Şuň soragyna men jogap bereýin. Muhammed ağa, Ferdagy jogap berdiňiz. Ýadýa Muhammed Öjüten gatýanşan kim Abdukuliýew ogrum ýa-da Şiraly Nurmuradow ýa-da alim Şöhrat Kadyrowa ýa-da Aýgul Tajiýewa ýene-de onlar çagda berilip gurmaň wekilleri ogrum. Yok, ogurda olar hakynda men hiç diýemem. Olar hakynda aýtdym men. Awa. Indi men düşünip bereýin, şu ogruň berýän soragyna. Men Şiralyny liçny tanýan öýüne de oturdum, bardym, BK da geldi. Abdukuliýew men liçny gördüm. Özüm ulaştım bakıyarak. Abdukuliýewa eger alyp görsek, Abdukuliýewi Niýazow çağırdy. Diktator bir uly hünärmenti, uly bir moral taýdan öňüden adamy çağırdy, gel Türkmenistany gurjak. Sen daşary işler ministrini, o wagtda daşary işler ministri ýokdy, olsun şahy. Täze gurmaly. Ýa-ni gurulmakdy, sekretar ýokka, diňe bir kabinet bardy, ýa-ni on Svoboda Lenin köçetinde. Men bardım şoň ýalyna, gürleşdim. Şol ýaly arysy adam Abdukuliýew. Abdukuliýew nomenklaturyny opozisiýa girenok näçip Abdukuliýewi diktator çağırdy. Abdukuliýew şo ýere baryp şoň diktatorlygyny görüp haramlykla goşulman atstavka edip öýü taşlap epberk gitdi. Öz verip. Beýleki adamlar nomenklaturyny opozisiýa diýilmedi. Olar pul verip, görüşüp wedip alıp, diktatora yallaklyk edip, pul ogurlap, halky taýlap, olar tutonsoň, olar gaçyp gidýär. Ne şu ýaly. Şolar tutulmadyk bolsa, ýa-ni korrupsiýanyň üstüne gaçmadylar, dowam ederdiler. Ine Abdukuliýew bir ýar men oturup çykdy işden. Gördün ýazyň kimdigini, ýok, bolnok sen diktatora barýan. Men seniň diktator toporunda işlemen diýip çykyp gitdi. Ine şu ýaly adamlar köp Türkmenistanda. Şiraly, Nurmamadow, ýa-ni bir topar adamlar we ýazyjylar, intelligensiýa, olaryň wezipelerde işledi. Ýöne olar pul berip gelmedi. Olaryň düşünjesi, olaryň bilimleri, içindäki duýgulary hiç wagt ziýat malla hiç wagt pul bermeýär. Şolar ziýatka berdiň bar ýok bolýarlar. Olaryň moral taýdan içiniň guruluşy başga. Olur mu işledi? Onun nomenklaturan böyle oldu, yönü nomenklatura opozisiya giren oklar sebebi olur. Nomenklaturan bir tarafından üyeleri, yani öz isteğiyle geldi, pul vermeyen isteğiyle gitti. Nomenklaturun opozisiya, bunun kariyeristler, bunun kariyer için birbirini satıp, birbirini gürleşip, birbirinin arasında pul neme, skema dönüp, adamlar neye tağlamalı, korrupsiya edip, pul oğurlap hükümet elinden tutumuna kaçıp gidip ýa-ni hükümete karşı uğraşıp yine onun nomenklaturun opozisiya diýilýär. Abdukuliýew ýaly arysy adamlar köpdür. Diňe ollar. Ine Abdukuliýew bütün dünýä tanýar. Ine şol ýaly adamlar bardy. Ine Sanjar wakatynda 2002-nji ýyllaky basylan bir näçe adamlar ýatyrar. Ýitip gitdi arysy adamlar. Olar basylmady.
uğurluk edip, olar basılmadı, halkı taalap, hökümetin pulunu uğurlap, derine açılıp yok, olar siyasi saydan basıldı. Olar koşup olmaz. Olar bir ýaly Türkmenistan demokratiyalaşdyrmak, diktatordan ayırmak üçin görüşdüler. Yani olar koşup olmaz. Elbette. Ýöne häzir Ýewropadaky nomenklaturna pozisiýa uğurlar halkı taalap ýörenler, hökümetin pulunu uğurlap ýörenler, gelip inni maşen skemalaryny dowam edýärler. Ine iki taýdy goşmalylar. Şoňa Muhammed Aýdanow şolaram şonu ýaldy. Ýok, iki durly zat. Men şu gün Akil Taparaw bilen şu tema gürleşdim. Men ýüreti efire çağırıp şu temada da meni tankid etjek bolýar. Çağır dedim gürü, baraýyn dedim. Ine maňa olsaň şuraya dokument ugatdy. Murat şonu üns berdi. Men wagtym bolmady ýöne maňa ýerdi. Nomenklatura orşatny okap berin. Latinska nomenklatura обозначающая роспись имён, перечень, список. Nomenklatura diýäniň özü bir listing, bir список. Правящая элита, формируемая путем назначения кандидатур, belirlenen adamların esasından, утвержденных партийными органами, режимом или лично президентом, диктатором на ключевые посты тех или иных уровней государственных систем. Bu nomenklatura. Yine nomenklatura Abdukliyewa miyya yöne nomenklaturna opozitsiya ol başka da. Şoň üçin yine nomenklaturda işläp, taşlap, soň opozitsiya bolan aýratyn demokratik opozitsiya yine Abdukuliyew. Yöne nomenklaturna opozitsiya bular işläp, pul ogurlap gaçýarlar da bular mezbur ýagdaýda opozitsiya bolýarlar. Özlerini gowrap, bolmasa Türkmenistan akydýa bular. Yine şoňa biz nomenklaturna opozitsiya diýär. Yine şoň üçin tapawul bar. Başlan men şu zady aýtmaly boldum. Şoň üçin Kirov siz kommentariýany dogry belläp geçdiniz. Biz ýöne anyklaşdyrdyk biziň diýen pikirlerimizi. Biz efirimiz dowam edeli. Serdar, sana söz beremzok. Sen öz pikirlerini aýdamok soňky wagt. Sen şu Rossiýadaky özgörçükleri Polşada duýýarmy? Şöyle Nadejdaның ştaby barmy? Şöyle ortlar Nadejdaň golýarmy? Näli ýanky ortlaryň arasynda özgörçükleri görýärmi sen? Şu barada aýdyp berseň. Sesin gelen o? Başlan mikrofonu. Bugünkü günden görünüp durýan zat şuki, Polşanyň halky ertiki bir günkü has gowy ýaşajakdygyna inanýar we zulmyň yer ýüzünden ýok boljakdygyna gerek bolsa hem bivşi 15 respublikalarda solidarность и единство ýagny agzybirlik we jebislik diýen ady bu halklar öwrenmeli, wagty geldi diýe. Şu eýarada şu täze eýýamny bu dünýä ýüzündäki ýagtyran ýagyşlara muňa mysal. Allah Taala bereket berdi. O da gömenek, açlığa gömenek, topur Türkmenistanymyza ýagyş ýagýar soňky döwürde, gar ýagýar, bereket düşýär, düşülmeýän wagtlary. Gowy zat köprek düşsün. Şonuň üçin hem biz şoňa da inanmaly. Bütün herkes ayağa kalmalı. Şoňa taýýarlyk görüp oturýarlar. Öňki 15 respublikanyň içinde bugünkü günde Belarusya, bu Orta Aziýa döwletleri hani Pribaltikany goşamak, olar NATO sastabyny bir zadyň NATO sastabyny NATO bilen garşylykly taýýarlyklar görülip oturýardyr. NATO herekete geçse bütün dünýäden Japonlaryň türýanlardan beýlekleriň türýär. Hytaýlar özü ýene de açyk aýtdy. Biz sen bilen işimiz ýok diýip ortaň başynda oturan adamy tinamny nujun diýdi. Näme diýin men sen diýdi, miriň bilen bilelikde. Şu jogabyny berdiler. Näme diýip özleri arada prikol gülüşip oturýarlar orslar. Näme diýdiler? Ну, узкоглазые, как всегда, делали шерик yapıyorlar da göğününe degip. Китайцы, как всегда, отказали, кинули нас в следующий, как и всегда, как и в проблеме с долларами, и с рублями, и с золотом bolşýarlar. Nähili ortlara ulanıp zıngamaza edilen şu adam Putin'e şeytti. Öňkü 15 respublikan etmeli zady birden ayağa galyp bu ýurdun başyndaky zalimler topary KGB bilen beslenýär. Nany inanýas musulman ýurtlarda KGB'laryň kalgynaky ýüreginiň bir iman bardygyny. Şonuň üçin hem olaryň konçyny däldigini inanýar. Şonuň üçin ýurdu goramaly hep agzybirlikde, hemme bilelikde. O sen gel et telewizorda gıygyr ýa-da gel bir adam bilen barany bilen näme bolup otysa adam bolana
farkat gitti sesini çıkarman oturanlarım var. Hayta bizim yakamızdan yapışıp dur. Malik gitti böyle bir giden adam geldi. Bir giden adam dişini çarklap ya. Oyun etmen halk bilen. Allah'ım büyük. Allah zalimleri yok ettirsin inşallah. Bizim sağaman çıkarsın içinden. Sağ ol Serdar. Hormatly vatandaşlar, biz ine Nadejda üstünmi ya da Putin üstünmi biz görüşümüz durulmalılar. Sebebi günne şul iki atalı oğul ikisi Türkmenistan'ı katastrofa eldi. Eger de şundan bir 5-6 yıl 10 yıl mundan Türkmenistan yaşap bilýän bolsa, ay bolýa açyk diktatora we biz gözümüzi yumurdyk. Ýöne häzir günne gaty katastrofa. Bu beterinin beter çykyp otyr. Bizim analitikler bilen, bizim ýanky hünärmentler bilen terdiýär şu meseleler. Diňe garaňkydan garaňky. Şoň üçin turmasak bolmaýar. Başga ilaç ýok. Inanyň, men özüm biznesmen oglum. Biznesimi goýup, ýani fiýatada çykdym. Sebebi şunu biz düzeltmesek bolanok. Şoň üçin biznesmenler, jurnalistler, ýöne potrotçular, sada daýhanlar, yer depýänler, maşin sürýänler, samolyot sürýänler tapaw ýok. Galmaly etmeli. Haçana çelli şu rejimin hem yerini yalap, rejim diýenem iki adamlar. Hem yerini yalap şoňa ýanky bagşlap durmuşymyzy, günümüzi, çağlarının durmuşunu şoňa bagşlap ýörmeli. Näme arkyň ýaşap bolmakmy? Başka yurtlarda prezidentin adını tutman biznesa medialar yaşayanlar bu yani konvertasiya da var. Hükman balkamatın alın pulunu yankı maňlaryna nimetmeliler. Durmuş gidip durar. Şoň üçin Türkmen halkynyň agzy bir wagty durmuşy var. Biz şonu gidermeliler, biz şonu öňe goýmaly. Muhammed abi, başka soru olmasa efir guturaýaly şoň bilen. Doğru bolýar. Eger de aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň Muhammed abi. Oğlum. Ben yani Abdülkadir hakkında bir neme edecektim. Abdülkadir hemme wat etti. Ol yatan adam de. Ol aktif hareketli. Hatta Türkmenistan'a bardı. Türkmenistan'ın içinde mitinga borladı. Şol için Abdülkadir'in ornu Türkmenistan'ın tarihinde belli. Yöne başka özlerini apazisiye deyip duran adam. Birinci eden hareketleri yok. Aktif, haydi bir hareket ettim deyip ayda aslında. Şol için ola kontrol. Dine özlerini korumak için döredilen özlerini apazisiye deyip görürler. Eğer Hacı Türkmenistan'ın içinde ben falan da ettim diye ayda aslında. Ya daşar yurtta öz inisiyatifam bilen falan da ettim diye orada geldin ayttın. Eğer şu 30 yılın içinde neçe yıl şu an döredilerine şu işler ettim deyip ayttın. Olan hemmesi Bağdatların kabarla geliyor, şu Mehmet yerde Ağrı'ya uğrat diye eden işler şu. Onun sansür edip, ona ne için? Şu geliyen, täze çıkayan, döreyen aktivistleri, öz haklarını koruyup öne çıkayan adamları korkutmak için, şoları filtre etmek için, şoları köşeştirmek için, şoları öz hareketini devam ettirmesizlik için rol oynayan adamlar. Yoksa edecek bolsa şey, hemme mekanizm eline bak. Birinci Türkiye'deki kul olup gören Türkmenistanlıları korlamalı. Şuna hemme mümkünçiliğin bak. Bireyyem şu tadı bizim vatandaşlarımız kul olmalı yani. Öz hak hukuklarını koruyup bilir yani. Kanun esasını yaşap, işlep bilir yani. Şert döredip olacaktı. Eğer şunu aktif hareket edin oldu. Yöne isteyiyor. Tamam. Kaytım, dine nemi fonksiyonu yerine getiriyorlar? Türkmen devletini köşeştirmek için. Bolli, eğer hareket etti, şuun kunem eğer şuun kunem gelip burada etti, baş üstüne, biz Hudaydan itleyelim. Yöne eden aklı. Serdar aýtjak goşaklaryň barmy? Owa men gaty gowy ýere degdi Muhammed agany gowy görýän syýlagymam bar, hormatymam bar aýra tynçylykda. Kan bildirmeýän ýöne gowy görýärmi? Ýöne bir sorasym gelýär-de. Abdülkadir 98-nji ýylda Orta Türkmenistana baryp geldi. Şonda bolan hereket bolýar indi ony
Anarka gurrun verdi, gurrun berenler zatlar var. Meselen daşary ýurtdakylaryň adam tutmaly ol ýa-da bul ýa-da beýleki hökmany suratda däl berin. Bular özleri öz arasında oňşanaklar. Hani biz bunu gördük. 3 ýyl 4 ýyl mundan öň siz koordinasiýony sowet bolanyňyzdan soň sizin berjek analiziniz mi hadiyanlar has köprek beriljek zatlygyna. Onu şeydip yine bugünkü günne näme diýe halkymyzyň arasyndaky dören 2020-nji ýyldaky hereket siz gowy bilýärsiňiz. Hani ölen olanlar boldy, zat boldy, onu bir adamlar sesini çykypdy belin 26-njy 27-nji aprel hadisesi konkretne adamlar götürdü ve sonra siz YouTube'un ekranında hem bolsa da ul rol oynadyňyz halkyň konsullugynyň öňüne müňlerçe bolup üýşmegine. Hani şu döwürleri futbolkular ýazyldy, stop diktator diýip 100.000 futbolka alındy, daha şu 100.000 futbolka da yetmän galdy. Ýene de ýokmy diýdiler, soň izi bulaşykmynyň bular üstüňizden pul işleýär, zat diýdiler de bu işi bulaşdyrdylar, dur bolsun etdiler. Edeni etjek adam ýok da, gazanan peýdaňa degijekler, düşünýärmi? Oňsoň munyň gepini etdiler, gıýbatyny etdiler we ýene de bugünkü günde etjek bolup gıýgyrşdyryp şu 30 ýyl mundan öňki oppozisiýanyň düşen gününe bular düşürjek bolup halky her zat edýärler. Biz görüp otyrys muny Putin'e elinden gelenini diýär bular üçin. Orsiýada meger goşsak orta. Bugünkü günde Putin'in häkimiýetiniň üýtgemegi ýa-da üýtgemezligi Orta Aziýa halklarynyň esasan hem Türkmenistanyň görelde bolup bilme şansy barmy diktatordan gurtulmana beýleki halklara gansyz diş döwmen kanun esasynda birleşäkkä näme 41-45-dan soň 89-da çelli SSR-iň territoriýasyna ýatan ýurtlar çykdy. Latwiýsler çykdy, Litwiýsler çykdy, Estonlar çykdy, Polyaklar çykdy. Buların emmesi etdi onu şu wagtlary. Akıllı adamlar etdi wagtyny. Bizleri ýany uklatypdyrlar. Garny doka bela ýok diýen sözi öwredip. Nämemiş garny doka bela ýok diýip nakıl barmyş. Garny doka bela ýok diýen nakıl bolarmy? Ondan nakıl bolarmy adamyň işi? Bol ýaşaýan sorajak soragym. Koordinasiýony sowet bolup oturdyňyz, muny kän aýtdyňyz. Bugünkü günde siziň görýän nemäňiz nähili? Şol atly bir gowardatlar bolup geçdi, ortada olar bular üýrüp başlady. Käbir belli bir şahsiýetler hemmesi däl bir-birine üýrüşip ýene-de tögüşme meýdanyny getirjek bolup öňkülerine publikasy ýokdy. Bugün bizde Türkmenistanyň habary bar bizden. Her bir Türkmenistanly habary bar bizden. YouTube'da görmedik bolada birinden diňledi gepleşip odýkalar. Telefony ýok adam, eşdi habary bar. Muny diňe nime debelýär? Ýewropa beýleki ýurtlara maýda otyrlar. Bu işe Sowetski Soýuz ödüni ispat etmeli halklary. Belki bugün biz bir görelde bolmandyrys halk hökmünde mulaza etmek gözlemek üçin. Ya oruslarym problemanyň içinde. Olaram näme etjegini bilen aklar. Olaram gorkup ýaşaýar. Millete gorkyny gowy siňdiripdirler amyna. Iýmekden içmekden ibaret diýip. Nähili bahalar ýani şu ýyldaga Kanadaň arzu edýär. Köpümiz halk bolup hökmünde köpçülikler esasan hem eneler o ýakynlaryna dowamlaryna ýurdumy bir gram peýda diýse Allahyň rızasy üçin diýip beren müňlerçe adamlar bar berin. Şu ýyl biziň arzumyz hasyl bolarmy? Halk birleşermi? Näme diýersiňiz? Pawolny sawolny bilen diňe şu bir tokuma. Tawar derdi. Derdi gönne ortaýadyň içinde şu Nadejdin hakynda hiç kim pikir etmedi. Gördüňizmi? Hiç kim pikir etmedi. Göne şu ýurdyň içindäki bar problema, daşar ýurtdaky opozisiýalarynyň aktiv hereketi, ýurdyň içinde bir adam kellerine bir zat goşdy. Şu atly moment men ýurdumy üýtgedip bilýän, ýurdumy hyzmat edip bilýän, öz amraýym galyryp bilýän. Dünýädäki bar problemaly neme edip bilýän. Şol üçin hemme kişi meni gollap biler diýip öňe çykdy. Halkym gollap başlady. Gönde Berdi Muhammed'den diýmek absolutny gynçylyk ýok. Absolutny. Diňe biz birak agzy ber bolmaly. Biz bir zady düşünmeli. Halkyň bäfidi men gaharymdan hem ýokarda, men şahsy bäfidimden hem ýokarda. Şol üçin bir maňa söwse de halkyň bäfidi üçin men tesim çykarmaýan diýip bilmeli şonda. Öňe çykan aktivistler şo diýip bilmeli. Ben şuň kun Berdi Muhammed'in politiklerini 30 näçe ýylyň içindäki döreden mekanizmini şikest getirdik.
Birinciden o kultunu dövdük diktatörün. Indi haramdada diye, ön haramdada demek daha o ulu böyle. Indi arkaya emmek işliği oldu. Yani o halkın Berdi Muhammed'den korkma kultunu dövdük. Şun kun Putin'in kultunu eyen dövdüler. 200.000 tane adam bar kol çekti. Putin gitmeli. Hiç kim diyebilen ha. Urş yatırmalı. Urş adım tölerinde türmede yatıyla şu an. Türmeye battılar. Şun kun ahleke kol çektiler. Ben ştada yaşayan, ben orta kıraçtani Putin gitmeli. Putin gitmeli. Urş yatırmalı. Yurdu talim ellerdi. Sen bokun yeme yalandan Avrupa eğitti beytti. Bir de bedbaht dedi o tek. Maşinin bahalarına çıkardı. Biz dünya bilen ağrıqatına çıkaşacaktık. Şu kultun dövdüler. Şu korkusun dövdüler. Şimdi Putin'e çıkın. Putin tryapka. Bir de Berdi Muhammed'in kultun dövdük. Ol bir haramdada. Halkın eneden noğun eyyam haramdada diktiyor. Şol için Berdi Muhammed'in hiç illi direvi yok. Absolut hiç. Ne kanun etatında, ne vicdan boyunca, ne din boyunca, ne hiç tat boyunca. Yani şu adam gelip bir çağa da düşündürülmeye men etyen işim doğurdu. Men devlet dolandırış prensibim doğurdu. Haçanım yegerleri gelip Aşkabat şehrine belli restoranın içinde gövreli ayalı vurup bütün dünya car olup şuna ne mi cevap verdin şu karamlar? Şol için Berdi Muhammed'den din maklık dine bir bevet var. Olan biz ağzı veri olmalı, halk korkusuna ayırmalı, köçe çıkmalı, kanun etadım. Şunun olup bilir, ertiyem olup bilir, şu nadejdenin köçe neme çıkışı yana. Şol için biz dine gücümüz biriktirmeli, daşar yurtta Berdi Muhammed'in döreden mekanizmin dövmeli, hilelerini bilip hilelerinin önüne geçmeli, olan neyme? Ben aktivistlerimi kollar. Pul komün etmeli, şolar ruhlandırmalı, halkımız ruhlandırmalı, yeke değerlerini bildirmeli, yani işimizin kanuni etatındalığını düşündürmeli. Bolle şu bir. Muhammed Fawol men bölecek şutayda Murada başta meni bu şey diyemetem gerek vermiyoruz abi. Aha. Ama şutayda diyecek kolerim halk öz pulunu özü iyisin pul vereni gerek değil hiç kimi. Yarın ertir bir gün Allah nasip eder ana yakınlı yurda varılmalı günü belli bolar verin mert olup her kim öyüne barsın dolanıp bolanı. Bizden başaların arasında. Esası güç köpçülükte. Köpçülük olduk mu hiç kim bize koşulmaz. Çözülüşün kadar aramızda azı bir çözülüşleriniz olsun diyor. Kan dökecek deyip görenler vardır. Kan dökecek deyip görenler kaçmağına deşik gözlerler özüne. İnşallah. Böyle Serdar şu atlım orta yedin içine daşarı yurtun hiçin barana. Orta yedin için ne dedi orta? Biz barmak diyenler bol bile halk başlarına hava var. Mesela Ayetullah Khomeini bardı İran'a. Mesela o belli bir tarihi yardaylarda belli bir şartlarda hava bol bilir. Türkmenistan'ın içinde bir şartlar öte mesela Azat Talon geçilecek kim katmış bilir var. Çocuk var. Yöne bunun halkın ayağa kalkmakta. Halk ayağa kalksa sen bari bilirsin. Onu diyecek olamaz. Olayar hiç kaçan bolmadı diyorlar. Yeter bolmaz diyen güven. Allah bol dedi mi bolar. Yeter ki kullar Allah'a iman etsin diye. Bu kadar kalanına korkmasınlar. Kur'an-ı Kerim'de yazılan sürelerinin bir nesesine kaytalan ya imanlı bendeler 10 olsun 100 düşmanı höttegelerler. 20 olsun 200 düşmanı höttegelerler deyip Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde var. Yeter ki Allah'a iman olsun. İnanç olsun. Halis Allah mukaddes görüştüğüne inanç olsun. Vatanı korumak mukaddestir. Bereke. Anlamda da işte edip olmaz. Korumak mukaddestir. Bütün dinlerde de esas hem bizim dinimizde de mukaddestir. Demokratiyada hem mukaddestir. Konstitusyada hem şuna ruhsat veriyor. Sen elini avtomat trapkalar alma. Sen gönül çık. Yöne çıkanın öyle karşına hükümeti koruyan iki tane sandık bolmasında alırım. Geçip halkın tarafında olsun. Ben Berdi Muhammed'in tohumu değil. Ben Berdi Muhammed'in der familyam değilsin. Şunu düşünsün. Doğru değil mi?
Ola da cinayet edilmeye. Berdi Muhammed'in oğlu olsun, aktığı olsun. O hakkı yok, halkın baylığını oğurladı. Men bir kelläme gowy pikir geldi. Onun birinde nesip bolsa toparmazlar Ha. Murada. Taşır osan makul görünse Murada öýdi aýdar köpçüligi şonda gowy bolarmy hadin. Paýaly wagtymyzdan beter gitdi. Muradaň wagty ýok, sagat ýok. Oğlum Öyle. vardır. Havalı edildeşler polemik kurtarmaya näme diye utulan garaja doymaz diye yine garaja turuveriyor. Biz şoňa alakçı garajy ýeňençe takanza turuvermeli durmaly däl, ize dönmek ýok. Allah bir watan bir halk birdir. 40 menden azı birdir. Yani azı birliğin atasyny görkezes dünýä ýüzüne nesip bolsa inşallah. Sağ olun. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine biz şu gepleşigimizi tamamlap barýar. Men şu gepleşigelen Muhammed Ağa Konstitusiýon Centrynyň wekili, ýolbaşçy, Serdar DBT Halk Hereketiniň agzasy, ýöneköy bloger, aktivist, gradan aktivisti. Polşada bir topar ýa-ni jemi diýişler barýar. Türkmenistanyň gollap, Türkmenistan halkynyň, Türkmenistan kulturasynyň ýa-ni hemme işlerini alyp barýar. Hemmäňde köp-köp taňa gatny ýöne bir zat bellek geçmeli. Biz agdy bir bolmaly. Hiç kim, ni Türkmenistан, ni DBT, ni DÜEC, hiç kim halky ö diýen zadyny etdirmeli. Halk ölçüler. Şoň üçin biz size aýdýar, siz özüňiz netije çykaryp özüňiz sereňiz. Ýöne bizim borjumuz sizi düşündirip, bu ýa-ni hemme zatlary çeýnäp düşündirip, sizin pikirinizi, ýa-ni öz pikirleriňizi pikir ederýärli bizim o borjumuz. Indi başlaýçaklarym, hormatly vatandaşlar, şu rejim ýykylyp barýar. Men hökümet işleyen bir topar adamlaryň pikirlerini eşdiýän, Türkmenistanyň içinde vilayetlarda işleyen, hekimliklerde işleyen adamlaryň pikirleri, ýöneköy adamlaryň pikirleri hemme tämaýdýar. Dogry ýeňillik Gurbanyň Berdi Muhammed. Boldy, bitdi, boljaw boldy diýdi. Indi halk bir vilayetin halk kalsada bunu gaçyk diye Türkmenistan ýeňýär. Türkmen halky ýeňýär. Biz ine 32 ýylda şu diktatorlar halka garşy görüşüp öz köşklerini, atlaryna, itlerine, pişiklerine köşk kurup, ýadygarlyklaryny, itlerine, pişiklerine köşkler, ýadygarlyklar, medallar goýup halkyň üstüne gülüp talap ediler. Wagty boldy. Turmaly, etmeli. Şu çalışmany biz geçmesek Türkmenistanyň gidişi, öňe gidişi ýok. Biz şunu geçmeli. Bizim gitjek ýerimiz ýok. Ne şonu düşünmeli. Sen bazarda ýa-ni mir bazaryna, dukanyna harytlaryny satyp otur. Sen biznes edip ýa-ni Dubaydan maşin getir. Sen potrotçylyk edip aşağıda açyk yer alyp bir açyk giýde al. Sen çinownik bol, ýa-ni pul oglap ýören çinownik bol. Sen MHM'de aktivistler bolýan çinownik bol. O tapaw. Bizim hemmämizde gerek şu çalışmalar. Şunu düşünün. Ine men Ýewropada otin hemme zat gülýärli. Hemme zat gülýärli. Porşaldak bolsam, Porşalyan, Mercedes, zat maşin, jaý, problema ýok. Men goşulýan. Sebäbi Türkmenistanyň men dogry anlaşylmagyň, watanymyň geljeği ýok, sen maňa watan gerek. Biz Türkmenistany biz şol dogran ýerimiz şol. Dogry anlaşylmamyz we ata-babalarymyz şol. Men niýede ýaşaýan, Amerikada ýaşaýan, her wagt Türkmenistany pikir edýän, her wagt şöyle adamlar pikir edýän. Ýagdaýym gowy bolsa da, siz hem şol ýa. Sen Amerikada bol. Trak bilen ýöret. Sen Amerikada jurist bolup işle, tapaw ýok. Çalışmanyň wagty geldi. Her kim goşmaly. Bu rewolýusiýa däl. Bu ýadyňyzda bolsa, ol Kinovada ýa-ni ädim, aýrypdy. Ine şol ýaly ädim. Bizim hemmämiz goşulmaly. Ine biz şonu çağırýar. Biz siýasatçylar aktivist bolun zat diýemiz ýok. Ýok, hemmämiz goşulmaly. Sen bize karşıda şoldan goşulmaly. Emgame işgärem bolsaň goşulmaly. Alaç ýok. Egerde şu Gurbanyň Berdi Muhammedow siýasatyny dogry alyp baryp, hemme zat halk üçin edýän bolsa, bir 30% halk şunu golýan bolsa, onda biz siýasy görüş ederdik. Şunu bilen şu siýasatyny tanqid edip siýasy görüş ederdik. Onda biz aktivistler jemlep aktivistçilik ederdik.
Yöne şunu gollayanam yok. Şu dine halkı yankı zulma salıp, zulüm verip, halkı talap yorap, genosid etsin. Kimmerde der ya şunu. Sen içinde ahrana da işlay. Bulvanın ahranasına. Sana da deyip duruştayım. Yine şunun için biz dine aktivistler kaldıramız yok. Biz halk kaldırıyor. Sebep biz düşünüp ya şu problemi sen ki. Biz varyant biz kalaymalı. Yine şunun için Avrupa'dan murada gelir, Varşava'dan Serdar gelir, ondan kalar ya Muhammed Ağa Kanada'nın uçuk gelir, ondan bizim kalar o gururlar ayrım. Biz kalmalı hemmemiz. Sen Amerika'da kal. Sen Avrupa'da kal. Sen Türkistan'da kalmalı. Biz kalmalı. Alaç yok. O yöne biz pikir düşünemiz yok. O dün videonu okudum. Tövbeler. Ay geneceler yarıklarına oğurluya da dedi. O düşünen o. Anırsında ne ama? Anırsında adamlarda pul yok. Ağaçlık şunu gününü vermeli. Şunun kovu yaşatı geliyor. Şunun çağlarına bir maç veresi geliyor. Şunun çağlarına oyuncu alıp veresi geliyor. İşler yok. Sen şöyle tövbe edip oğuluk bolman yani özün korap birinin üstüne ardayalıp yaşat bilmersin. Mümkün ne? Sana da çok gerek. Demek senem sabotaj etmeli, bir edim etmeli şu hükümeti, banditleri ayırıp, şu Gurvanlı Kezab, Serdar Bermuhal'de ayırıp Türkmenistan'ı ömür deryalı etmeli. Onunla sen şunkun yerler zordan günün ziyazkadan çıkıp milyonlarca dolar alamazsın. Şu yaptığını şunu. Yani şunu haşe diye şu yolla gidelim. Edelim şunu. Ediyes inşallah. Ben siyasi nimelerimizi edemiz yok. Biz halkın isteklerini yerine getiriyor. Ben şöyle aytıp geçeyin, ruhsat berseniz. Her 5. gün Eylül'deşler 7-8 aydan beri devam etip geliyor. Avrupa vakti bilen 16:00, İstanbul'un vakti bilen 18:00, Türkmenistan'ın vakti bilen 20:00 her cuma günü şu gururlarımızı devam ediyor. Radio.pl menin TikTok kanalımda, YouTube kanalımda reklamlarını görüp bilersiniz. Garaşyan hem de teklifleriniz olsa öňünden ýazın. Bugünkü temamyzam agzybirlik we jebislik medeniyetde edebiyatda. Yer Türkmenistan diýen tema bilen çykyş edýän 7 aýdan 8 aýdan bäri Türkmenistany tanydýan. İlk başda hem okan goşuýymyz türkmenim boldy. Onu hem Polşa öwrenme şeýit bir tolgunup okuyan ekeninde bir adamları täsir etti palyaklara, başka milletlere. Ki şondan soň gaýş diýdiler sen radioda çykyş et, şu adyň dowam ettir. Men diýdim siyasat gurlaryny, din gurlaryny apawdy ýok diýdi, edebiýatyň üstünden gidip otyňdam diýdi. Howaýdym. Gowy ýol diýdi, dowam etmeli we bugünkü biz görýäris ki edebiyat, literatura dünýäni galdyryp barýar gaýtadan ayaga. Biz muny ulanmaly. Bu ýylky näme diýipdir? Mahtumly Praga atamyzyň 300 ýaşy dolýar. Ol biziň hem atamyz Mahtumly Praga. Biziň hem ata-babadan biz hem şoň nesillerinden Mahtumly Praga näme pähim paýhas ummany diýer. Okean znani diýer, okean mudrosti diýer de. Ve şu 300 ýyllygyny belki öňünden, belki soňundan, belki şogun bilemizak. Göne şu ýyl netip bola Mahtumlyň goşgularynyň biriniň hökmany suratda hasyl boljakdygyny ýa-da bir näçesiniň 300 ýyllyk arzuw yerine ýetiramaly. Allah emanat sunudan meňde radioda garaşan. Aydın olsun. Onun hem hormatly vatandaşlar Muhammed Ağa. Onunla bu turlu efiri demokrasiya opozisiýasyny gollayan üçin bir de maslahat berýän üçin Türkmenistanyň özgörçlüklerine goşak bolýan üçin köp taňa size hemmämiz jaza arzu edýär we çal Türkmenistanyň diktator howuk adalet döwüşimizi açyp jipler minip birine goňşuýan baryp hormat goýup toýlar edip birlerimizden agzy bir ýaşap ösüp bütün dünýä türkmenin kimdigini görkezler ýaly. Şu günler bize bagly, şu günler gelsin. Allah'a. Sağ olun, işinizde üstünlük arzu etýän. Солидарность и единство — мощное оружие народов против зла. Sağ olun.